Salamat qymmatly oqçylar. Bugün sizler men Oşşaňdan nameremençi Valentina Tereshkowatyna mekdep internatynyň mugalimi Almaz Lamalbek. Bugün biz sizler menen Ishak Razakowga 100 ýyl atalşyndagy tarbiýalyk satyn etmekçibiz. Bugünkü sabakda Ishak Razakow jönünde maglumatlar gaýy bolasyňar. Anyň Kyrgyz ýyly üçin çysyp ketken baý jetkisem bilesiňer. Ishak Razakowdyň Kyrgyz taryhynyň algan ordy kançalyk ekendigini bilesiňer. Patriotlukka, mekançylyka tarbiýalanan alasyňar. Ishak Razakow 1910 ýyly Leýlekden Sülükde kömürkenine jakyn Qorason aýynda terilgen. 3 ýaşynda neslen, 8 ýaşynda atasynyň ajrap, Gojantagy baldarynda tarbiýalangan. Tirgerak balanyň bilim gezendiligiň baýkagan baldar öýüniň tarbiýaçylary ana Taşkentge joňaşypkan. Al jerdäki jatak mektepde 1925-nji ýylga çeýin okup, orus dilini öýrenip, bilimge gyzygysy artgan. Maldar Ishak Razakow kim bolgan? Al Kyrgyz ýyly üçin kanday işler ýasap ketken? Jaňa kandaýça taryh baraklarynda aty sakdalyp kaldy. Anyň iş mädeniýetlerine toktola getsek. 1939-40 ýyllary Özbek SSR Ýerlik Komissiýallar Keňeşiniň alnyndaky mamlaketlik plany töregasy, 1940-44 ýyllary Özbek SSR Ýerlik Komissiýallar Keňeşiniň töregasynyň orunbasary, 1941-44 ýyllary Özbek SSR-niň agarty ýerlik komissary, 1945-nji ýyly 3 ýyllary Kyrgyz SSR-niň Ministrler Keňeşiniň töregasy, 1953-61 ýyllary Kyrgyz Kommunistik Partiýasynyň Borbardyk komitetiniň birinji hasy bolgan. 1961-62 ýyllary SSR-niň Mamlaketlik Ekonomikalyk Keňeşiniň müçesi, 1962-65 ýyllary SSR Ministrler Keňeşiniň alnyndaky Mamlaketlik ilimi ekonomikalyk bölüminiň başçysy, 1965-67 ýyllary SSR Ministrler Keňeşiniň Mamlaketlik Planlaw Komitet bölüminiň başçysy. Kyrgyz SSR-niň Kommunistik Partiýasynyň birinji hasy bolup turgan ýylda Kyrgyz ýyly üçin, Kyrgyz jeri üçin öte çoň işler jasap ketken. Ishak Razakowdyň ýanynda 1953-nji ýyly Soýuzdagy eň ogor tog'ly aýmakdagy Frunze-Oş awtojolu kurula başlagan. Respublikada ogoranlar jaýgan emes, aýl çarbasyna da ýerleşen kentler bolgan. Buga misal 1956-njy ýyly aýl çarbasyna ýerleşen kentler üçin Kyrgyz SSR birinji ýyly Lenin ordeny bilen sylangan. Ishak Razakow bilim beri tarmagynda ýene üçine belge tüzgen. Mektepden sana eşken. Orus tilli mekteplerde kyrgyz tilinde okutyla başlagan. Jetekçinin demelgesi menen 1957-nji ýyldan başlap respublikada 80 000 ýakyn okuçylarga beker ysykdymak beregi uçturulgan. Oşunda Ishak Razakow jetekçilikde turganda kadr bardyňça jetdegi mugrany alyndy. Öz kasybyny mykty bilgen, bilimli kadrlary daýarlady. Çoň köňül bölünip, natijada 1960-njy ýyly respublikada 8 jogorky okuw jaý jana 27 tehnikum. Alarda okuwan studentler sany 40 000 çeýin jetken. Razakowdyň tüzüne tüz haşyşman 1954-nji ýyly Bilimler Akademiýasy açylyp, Kyrgyzdan jaş okumuşlaryň ösübene belge tüzgen. Madenet tarmagynda bolup görmegen ýaşaýanlar bolgan. Anyň aýky misal 1958-nji ýyly oktyabr aýynda Moskwa şäherinde Kyrgyz madany işmerleriniň dekadasy bolup, Sowetler Kyrgyz ýylynyň iri madenyýeti bilen tanyşgan. Anyň 53-nji sany özürligimge gurnukda galbay kapten syýlyklar bilen sylangan. Alaryň aýrymlaryna toktola getsek. 2 ret Lenin syýlygy jana 2 jyl emgek Kızıl Tü ordeny, Ulu Watan Mekanlyk sowuşynyň 1-nji darajadagy ordeny, Kızıl Ýyldız ordeny jana başga köpdegiň medallar bilen sylangan. 2016-njy ýylda Kyrgyz Respublikasynyň Batyr namagy alan. Bu syýlyklar aşal mezgilde eň jogorky darajadagy syýlyklar bolup sanalgan. Jubay Raza Ibragimowa Elmira Erkin Emel atly kızlar täbirleşgen. Ishak Razakow hyzmatyny algandan keyin Mamlaketlik Planlaw Komitetine kotarylyp, al jakda 69 ýaş gyranda 1970-nji ýylyň 10-njy martda Moskwa dinine gaýtgan. 2000-nji ýyly Kyrgyz gowamçylygy Razakowdyň söýün Bişkekge alyp kelyp, alarça görüşlerini goýuşgan.
İshak Razakut'un "Men taza bolsam, sen taza bolsaň, gowum da taza bolat" diýen sözi Kyrgyz başgaryjylaryny el üçin ak, adil, adaletli işlige çakyran ulu söz gatary eliň esinde kaldy. Şunu men bugünkü soňuzda aýagyna kelip jetdi. Sizlerge berilýän tapşyrmasy Ishak Razak üçin demlenişini aldygar. Jazyp jönetkiler.